Hen erinin beraberine. Hen heleyinin beraberine. Hen oğlun uşağının beraberine. Hen en atasının beraberine. Hen ağalarının beraberine. Hen inlerinin beraberine. Hen hemkarlarının arasında tüy sürüktür. Edip bayat qamın imella. Ohum ulqan soru geliye ve ahun munina doğru vurdun. Edip necire öğretmeli? Edebin hiç yolu yok, birce yolu vardı. O da neyme? Bayat Peygamberimizin yaşayışını ya okuymalı ya eşitmeli. Hazreti Resul-i Ekrem Hatemun Nebiyyin Muhammed Resulullah Aleyhisselam'ın yaşayışını bilmeyen adamın edebi yoktur. Mutmain. Yönü qisqa zaydin in uluqan edip neyme Resulullah'ın yaşayışını? In uluqan edip özünden keçer rahimli olmak. O bir de edebin için nevi edebin de başında diysene. Özünden uluğu ihtiramlı olmak, özünden başka kişiye ihtiram koymalı. Edebin başlarına. Yeni bir neyme? Geçirimli olmak. Geçirimli olmalı, gözeşli olmalı. Ey Huday için geçtim bitmeli. İnşallah edebin başlar. Okullarını, alımlarının üstünde işleyese mi? Bari yok, işleneceğimiz bir yasta okulu olsun deyip, bir qamınını iyiliğin, bir edepli olsun oğluydumuz deyip. Eğer işini etmesek, 10 yıl, 5 yıl, 15 yıl sonra kaçıcı zerdesini yiyenler adam. Üstünden geçeyin, hakıl vururlar, aydılıp arlayanlar, kadırın bilir. Üçüncüsü, dinin içine gezip börerler. Eline tesbih alayan, örük koyayanca, sakalcığın koyayan, mescide katlayan, Huday için kulak asnamı diyen, Allah için kulak as. Huday ayetiye Kur'an-ı Kerim'dir. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا Hudayın kelamına iman ve adım eşitmeli olur mu? Bir adam sana Esselamu Aleyküm bir şekilde eşittin, şöyle adamı kafir deyip bilmezsin diyor. Şöyle adamı kafir deyip bilmezsin diyor. Ne mi deyip Müslümanların arasında tekfir köfeliyor. Tekfir dediği Müslümana sen kafir deyip aytmak. Hep olmalı yak deymiş. Birce alamet görsem, Esselamu Aleyküm diyse, ya bir alamet, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah diyse, bir alamet görsem şuna kafirsin değil mi diyor. Bizim mezhebimiz ne mi? Bir Hanefi mezheb. Mezheb başımız kırıyor. Ama mağdam Ebu Hanife radıyallahu anh. 600, 700, 800 milyon Hanefi mezheb var yerin yüzünde. Şolan merca taklidi İmam Ebu Hanife. İmam Ebu Hanife ne mi diye? La nukeffiru ehlel kıbleti bi zenbin. Mezhep başımızın kefişi. Bir adam kan günah etsin, ulukan günah etsin, kafir oldu deyip aytmarın deyiptir. Kâbeni kabul edebilen olsa kafir oldu deymezsiptir. Şimdi Mekke-i Mükerreme'deki Kâbeni kabul hesap ettiyen olsa, şunu kafir deyip hükmetmezsiptir. Ohum fıkıh Hanefi'de bir kanun ma? Eydoğan çıkılan. Fıkıh Hanefi'de bir kanun ma? Ne mi kanun ma? İneşi kanun. Bir adam bir kef aytiye, bizir kafirlan kefi mi aytip duran kefi? Bizir kafirlan kefi abi. Yönü, bir maksadı beydiydiğidir. Şu çocuk yorsan bir kafir değil. Fıkıh Hanefi ne mi diye? Şunu vur, şu yolu yor, şunu kafir deyme şu adamı diye. Ganimet bolsa Müslümanların içinde sakla diye. Kafir oldun deyip hükmetme diye. İne kıskarak geçeyin. İne şuurun nağd bolansan milletin içinde. Emme bersinler ki falan sofa sövmek, falan pire degmek, falan ahunu degmek, falan azança degmek, o dadır nağd bolup var ya. Nem deyip böyle olmalı Müslüman. Ama o taraf ne diye? Men niye hakay diyenler diye. Hakay çık bolsan bir torda aytmalı diye.
Ey hakaitçak Müslüman, dünya boyunca men kefim eşittin Huda için. Nahar iman edebi var mı yok mu? Ya tabağın üstüne ağzın men imelmi ya sağın men albimelmi? Bu belli zaten nahar iman edebi var. Nahar iman dinimizde sıncan edebi var. Sıncan edebi var. Hop, hak aytman da edebi var. Yolu var. Tertibi var. Men hak aytyanip il ortasında o halkın ağzını âle edip görünü bir zatları hükmet görse Hudaýyň ýanynda gaty utançly bolar. Bir o wagt aýtmaň, tebliğ etmäň tertibi ýerde bar ol. İhya ulumuddin Gazali'da adabul emri bil ma'ruf ve nehy anil münker we şol gaýratçyny okyjy. Men bir mahbaradan bir zat öwrendim, ya bir ýurtdan men bir zat öwrendim diýip Müslümanlaryň arasyny bulun mujra salyp görmesin. Hudaýdan gorksun bilen. Gören işlemlerden aytacak bolup edep terbiyetini ayırmasın. Edep muhim zaten. Men hadisten aytýan, men ayetden aytýan edep terbiyetini itiramazsın. Öyle derer çeker. Edep aytacak, hak aytacak bolsaň, hak aytman yolu bilen aytmaly. Edebi bilen aytmaly. Men ajygýanna, näme men imellämi men bir adam agdy bilen Heywan ýanyk tabaga gaşyn agdyny otup ýeteken näme diýersiň? Hiç ilin ýokmy? Ilin men ýetene diýmersiňmi? Diýersiň. Hak aýtmaň da tertibi bar. Dinimiziň şudur şu edip dälmimi? Dinimiz terbiyet dälmimi? Öz etmeýän işini, öz bilmeýän zadyny derru kafir boldy, fasik boldy, agydas harap boldy. Näme diýip beýtmelisin? Bir zat bilýän bolsaň ýoly bilen aýt, tertibi bilen aýt. Ýene aýtýan ýoly İhya ulumuddin Gazali'de ve adabul emri bil ma'ruf. Geçeyin 4. nokta kıskarak geçip barýar. 4. içeriğin gurrunu. İçeri hanvadan gurrunu. Ey cemaatla bir hakla aýtyp bereyim. Ey dädeli, oğluňuzdan, qiýzyňyzdan hamany bir zat intizaryňyz bar bolsa, men oğlum şey istep boljak, men qiýdym şey istep boljak diýip içiňizden bir zat ýadyňyzda bar bolsa, şon oğul qiýdyňyzda ýerden aýdyň. Hey oğul, hey qiýd, men senden tamam bazat falan zatdyr diýip aýdyň. Oğul qiýdylar, sizi en ataňyza aýdyň. Ýöne içiňizde saklap, men de adamdan intizarym mady etmedi diýip ya ölünden soňram kepläp, ya diýri wagt kepläp. Dädiňde aýdyň, dädimin 10 ýyl içeli, 5 ýyl içeli, 100 ýyl içeli, ya ölüňçem senden men falan zat intizarym bardyr ha diýip aýdyň. Türkmen dürtmeseň düýmez diýe dürtden duruň biri. Hemmesinden öňçäkdi erheleyinli. Evvel aşina bol gurrüňe dilinni, sen zenany bolsaň men senden şydatly intizarym bardyr. Bu erne de aýsyn men senden şydatly intizarym bardyr, bu bir zindigi teşkil berýär. Neyinki bir qyýd aýsyn, men özüm güljek bolup zindigi ýetjek, ya er aýsyn, men öýde sen külfet etjek diýsin. Ya onun mäşi geçenden soňra men senden bir gat intizarlanmady, sen maňa etmediň diýip aýsyn. Aýtmaly şu intizary. Hop, iýdi bändi. Sen dädene aýt, däde men 10 ýyl içeli senden şu intizarym bardyr diýip, ya denanaňa, ya oğul qiýdyňa, ya aýallygyň, ya erkek doganyňa, o da aýdyr, "Wy oğul bu zatda men wezifem däl ki" diýse, ine ştada bir alim adamyň ýanyna ýaltanman bar. Men dädi bir de oğulluyum, ya men er bir heley diýilim. Ya bir ikimiz dogonluyum, men şundan intizarym ma, bir de sen wezifem, men wezifem dälli waýtýa. Ahunjan şeriat, İslam, Kur'an, din, wezife diýemi, wezife dä diýemi, çözüň şoň tutun. Öýde narahatçylyk bolmasyn. Näme diýip belli bolsun dogollaryň arasynda. Ine şuurun içinde men çalatmrakda geçýän aýallygonyň barmy? Ba. Ya zindigisinde kıyınçılık düşüptür, ya da häzir izdivaç edenak. Ey erkek dogan, mert bolly hytmat et aýallygyna. Ýaxşylyk et. Qiýdir ya gelinler. Şaýat kefkän bolsun. Şaýat da gadryňdy bilmeýän bolsun. Allah üçin onu da ýaxşylyk et. Imme şu aýallygyny öz hiliň gurrüňiniň içine goşma. Hey doganjygym diýip. Men er hililik gurrüňimiziň arasyna girmedi. Dert bolup barýar haşma.